Salam dostlar. Türkmenistan'ın yeni de Oğudun tebligatının gözelliklerine sığın etmek için, o yerde dıyınç almak için ve siz bilen paylaşmak için bu gezekli seyahatimizde Oğudere gittik. İdil Aşgabat şehrinden 160 km uzakta yerleşen 3 saatdan gowrak yol geçip, dağların gözelligine sığınlap, Nohur Owanyň içinden geçip, dağlara tarap dowam edýän yol bilen Oğudere gelinýär. Oğuderäni yerli ilar Avadere diýip atlandyrýar. Avaderäniň gapdalynda Aýdere ýaly başga da Oğudun yerleri görmek bolýar. Dostlar, tebigatymyzyň şunun ýaly Oğudun ajaýyp Oğudunlygyny siz bilen tanıştyryp, görkezip, paýlaşmaga we videony taýlanmaga golluk beren Elit Mebel dukanyna minnetdarlyk bildirýär. Elit Mebel ýurdumyzdaky iň ýokary derejeli, 50 ýasalan klassik mebelleriň iň uly assortimentini halkymyzyň dikkatyna ködürleýän mebel dukany. Elit Mebel dukany bizim pikirlerimizi gollap, Oğudun yerlerimize seyahat etmäge, gatnaşmagy bizi begendirýär. Elit Mebel dukany bilen bagly maglumatlary videonyň aşagyndaky opisaniýa bölüminden görüp bilersiňiz. Geçen videolarda gece yatımlık gitmek hakkında belirlep geçipdik. Bu seyahatimiz bolsa 500 yıllık hoz ağacını görmek, şarlowga köle suwa düşmek ve deräniň içiniň gözelligini aýlanyp çykyp, iki dağın ortasyna, çeşmeýäniň garasyna, hoz ağaçlarynyň aşagyna bir gece yatyp gaýtmagy planlaşdyrdyk. Oğudere gelen badymyza palatkalary gurup yerleşip, ýertirlik edinip, tebigatda gowja iýip içip, Şarlowga tarap ýoly dowam etdi. Bu ýyl howanyň urap gelinligi sebäpli çeşmeýäniň suwy öňkü ýyllardakydan azapýar. Suwuň az bolmagyna garamazdan çeşmeýäniň içi topok ýüzüp beren balyjyklardan doly. Deräniň urunyna ullakan hoz agaçlary, ýaban üzüm, alça, böwürslen we başga da bir näçe agaçlar bilen gawatlaşyp bolýar. Siyahata gidenne tebigatda dıyınç almagy halayan oğlun gyzarla gitsen, dıyınç alış juda gyzyk bolýar. Bu yıl arabaların suwa gagörtü albaq plandı. Oh, ona da gelip gördük. Bu ağırlıkta suwa düşer. Sayda. Bağlar böyle, suda balıklar var. Oğudere nasıl düşüreceğiz bunları? Oğuderäniň şarlowgyna suwa düşüp, soňra ýokarlygyna dağa çykyp, Kurstaýny köl diýilýän emeli köle suwa düşdik. Akşama goly palatkalaryň ýanyna dolanyp gelip, tebigatda bişirilýän tagamlar bilen dynjalyş dowam edýär. Oğudere'de häzir şeýle şarşyga gitýär. Glavny powurumyzam Arslan bugün betinden şeýle hozlaň aşagyna palatalarym gurulan. Bugün ene dynjalyş staýda. Tebigatda gece yatırımlık gidenne dost ýarlarymyzyň aýtmagyna görä leopard, sırtlan we tilki ýaly tebii haýwanlar bilen gawat gelmek bolýan eken. Emma bu gezek hiç ýeri ýyrtyjy haýwanlara gawat gelmän, seýahatymyz amala açdy. Ir bilen turup, tebigatda ýerçilik edinip, dağın içindäki beýleki şarlowuklary görmäge ýolumuzy dowam edýär. Abadere arkamızda görünüyor hoz ağacı. Şu hoz ağacının 500 yıl yaşı var diyorlar. Katı ulakan hoz ağaç ve Greskiýary hoz tutupdur, ösüpdur, meywe beripdir ve aşagyna köregetinde gelýän yüzlerçe adamlar palatalaryny urup Staýda dynç alyp bolýar. Katı gowy ýer. Dostlar şu alma, katı gowy alma tutupdur. Bu bereketli yerler, bereketli yerlerine almalarına
onu biz yolup almasak, o şahsy göterip bilmän döwüljek bolupdy. Şoň üçin biz bu daýhançylykdan öz paýymyzy yolup almasak, agaja kömek etmesek bolmaz. Şoň köşende videomuzda görüşmezäk biz daýhançylyk almadan alýar. Şinem häzirim awaderanyň almasından alıp hem daýhançylyk paýymyzy aýrak hem agaja kömek etdik. Dostlarına alma kömek ettik. Öz paýymyzy aldyk. Şimdi almasını ilk görýär. Yolumuzu Çeşmeň uğru bilen dowam etdik. Yerden ýürep barýakan, şu ýaly. Burup buňyň jaýlary meňdeş yerleri görmek bolýar. Bu taýda adamlar ýaşapmy, ýaşamanmy, ýa mazluk üçin gurup ýöne. Şeýle jaýlar bar, otoglar bar. Näme bar bunyň içinde? Yerden ýürep barýan, suwuň gurasam näşeýle gurulan jaýlar bar. Onuň da ýylgydykly ýerler. Arasa howada suwuň uğru bilen aşaklygyny dowam edip, çeşmeňiň uğrundaky suwa düşülýän ýerleri ýygarlap gitmeli. Bu ýerlerde iň köp suraty düşülýär diýip biler. Sebäbi bu owdan ýerlere gelende Instagrama goýmak üçin suraty düşmek pursatlary hem gaçyrmaly däl. Hatda käbir adamlar ýöri-ýe suraty düşmek üçin bu ýerlere syýahat etýänlerim bar eken. Emmeler bu dağın üstünde kapsallar dostlarına şundaly dolu yerleri su balıklardan dolu suda balıklar yüzükler en gızıklı yerim ovadan dağda su ovadan gıyıplar şeyle dıyıncalık bolya şeyle yerlerinden gavat gelip bolya ana ştayda en gızıklı en gowy yerleri. Hawa dostlar, suw doldurup oturan suw perilere gavat gelseňiz, onu Hudaý size halap ýoluňyzy açyp, syýahatyňyzy we beýleki işleriňizi uğruna etdi diýip kabul edip bilersiňiz. Şarlyk baskançak bolup akyp, içi çukurlar we oýlardan doly. Emma bu çukurlar adamlar içine girip yatıp, suraty düşer ýaly wannanyň funksiýasyny ýerine ýetirýär. Bu odan şarlygyň ýanyna sagatlap dowam edýän fotosessiýalar görmek bolýar. Ova dere, dostlarına şeyle şarlyk, gata odan yer. Ştaýda fotosessiýaň iýüzüne diňe gyýdyr ştaýda betiniň fotosessiýa etýärler. Ova dere şarlygynyň birinji wagtdan jöre başlanýan ýerim ýokarda. Çeşmenin karşısına yukarı gitmek arkaly yukarıda yine de bir şarlyga yetip bolýar. Bu ýabany tebigatda yukarlygyna ýörep barýarkan her dürli gin galdyrjy zatlardan gawat gelip bolýar. Hatda çeşmenin dowamyna kırak diýilýän türkmençe aýdanda leňejiň bir görnüşi bilen hem gawat gelir. Kıraklar deňizlerde we okyanlarda ýaşaýan diýsek, Nofrun dağlarında hem gawat gelmek bolýan eken. Сейчас посмотрим девочку. Я не знал, что они это... Ну, девочка, у нее там экран. Az yürek, çok yürek, yürek geldik. Şarlığın yerine geldik. Şarlığın başlayan yer ştayı. Kaç çok suratı düştük. Şöyle bir dağın aşağı oğudan yerinde suratı düştük. Alisa dağı inkarım suratı düşmek için zaten kaynak yollar. Günlü nesip ettiğinden stayda oturup ağırak duyunca alıp onu tamam suğun uğru bilen aşağıya yürüyor. Avam dere Şarlıoğlu'nun başlayan yeri. Bésame mucho. Ova derede suğun uğruna yürek kaydıp, aşağıya kaydıp şu yerde Şarlıoğlu'nun aşağıya yerine gelip ovadan şeyden baskançak olsun Şarlıoğlu var. Bu değerli su. Videolarda gören yerlerimize näçe siyahı olacak bilgileriniz olsa bir de komentaryalarda yazın. Başımıza sorularınız olsa Instagram kanalımızdan haberler bilersiniz. Garavun Post kanalımızdan yani üstündeler olsa Floryalı Uğur'un yeri, tebigatımızı doğralın, doğrak saklayın, ayak saklayın, tebigatı kapladın malın.
kafaları yağmurları alıp verip de kafa dinlenleri. Buna siyaset etmek olur mu? O duyuncalıktan birisi hem spor, hem sağlık, hem dünyaya yakın dengeleyen, hem doğruluğunu aşılayan. Siyaset edin bir gece soruyalı sarnığında kalıyor, duyuncalmak katı bolda. Dostlar, videonu halan bolsaňyz, haýsy knopkalary basmalygyny eýem bilýänsiňiz. O wedere gelmek hakynda we bu ýerler bilen bagly goşmaça soraglar bar bolsa, bize Instagramdan ýazyp habarlaşyp bilersiňiz. Indiki videolarda bize kommentariýalarda ýazylan ýerleriň käbirlerine tarap siýahat edip başlamakçy. Goşmaça tekliplerinize garaşýas. Biz bilen reklama, marketing we PR uğrundan işlemek isteýänler bar bolsa, bizim adresimiz videonun aşağından tap bilersiňiz. Dostlar, Garagum Post kanalymyzdan maslahat. Siýahat edin, zona komfortdan çykyn, ýurdumyzdaky owdan ýerler öwrenin, dünýäge reşiňiz giňär we täze pikirler we duygulardan dolup daşarsyňyz.